Kızıklı geziler Siyahda gelin bizler Kızıklı geziler Kızıklı geziler Kızıklı geziler Assalamu alaikum mehriban dostlar. Siz bilen köpden märti ýakaçylyga gitmänlik. Onda näme? Bugün ol ýalňyşlygymyzy düzelýän. Siz ýakaçylyga gitmäge taýin. Eger taýin bolsaňyz ähli aladalyňyzy, işleňizi, pikirleňizi bir ýan goýun. Şu gün biz Kızıklı gezilen zat gepleşigimiziň ikinji taýyny bilen ýakaçylyga gider. Biziň o ýakaçylygymyz nire bolar bilýäňizmi? It's surprise for you diýerdim weli. Elbetde görünüp dur nire aýtjagymyz. Biz bugün nokrat ýakaçylykda bolar. Siz taýinmi? Taýin bolsaňyz başlaýar. Nohrun dağlarına tarap kalıp başlanında birinci gözüň düşen we şähtiň açýanda ene şu görýän Emel şoglugyňyzdyr. Özüňiz seredin. Siz Nohra gelenizde ilkinji garşyljak zatlaryň biri ene şu beýik adamyň heykeli. Bu Muhammed Kulu Atabayev hasawty Türkmenistanyň ilkinji magarçysy. Türkmenistanyň ilkinji mugallimleriň biri bolup, şu Nohrowa gelip adamlary bilimli sowatly etmekde bir näçe jan çekip, öz zähmetini gaýgyrmadyk adamdan biri. Hökman bu ýere gelip hormat üçin salamlaşyp, muň ýaty ýadygarlygyny ýatlap geçip gitmeli sebäbi. Hakykatdan beýik adam. Ene bu çynarym susallıkda şol Muhammed Atabayewiň öz hojalygyny howlusyny ýetişen gadim çynarlaryň biri. Ene doglan ýylyny ýaşan ýyllaryny ýan gördüňiz-de, şo çınar şondan öňen bar ekenli maglumatlar we gelen mehmanlarym, turistlarim ýüzüne hemme zat ýazyp çykdyrlar, atlaryny ýazarlar amma, arzularyny ýazarlar amma, umman bärde şeýler akbar anan ştöredi şu ýere gelip içinde dile geçseň ýa gerek zadyň bir arzu edýän zadyň ýazsaň şol hasyl bolýar. Belki hakykatdan şeýledir. Ony özüňiz başyňyzdan geçirmeseňiz başga da diýip bolan okyan içine girýän de häzir içine girip görersiňiz ökma suratda ol ruhuňy bir baýlaşdyrýar, pikirleňizi jemle desek, tüm garanky girip görmöňiz. Tüm garanky ýeki özüň içinde o duýgan bar başdan geçip görür. Bar mekan. Yaşım salamu aleykum. Ne Nohra birinci owasyna garry Nohra gelenizde Edil bazarynyň atdyna ilkinji öňgeden çykýanda şunun ýaly dermallyk ösümliklerden taýlanan ýörüýte zatlar. Hökma suratda gelip degip bir alyp geçiň sebäbi diňe bir zady däl, tutuş iç hoş organizm adam bedenne näme kynçylyk problema çekdirýär, bolsa şuň çözgü şu ýerde tapylýar dogry-da. Hemme islenik zady bu. Indi käklik, bu käklikden şu çopon telpe ramaşka. Soğuklama diňe. Soğuklama şu bukurdoga da peýta. Şundan bir stakan berayma. Mehriban tomaşaçylar. Biz garry Nohra owasyndan çykyp öz mehman ýerimize barýança ýam howada sowady we iňrek garaňky düşdi. Biz hem şu sebäpden ýazgylymyzyň dowamyny islemesek ertire geçirmeli bolýar.
Ertiriniz hayırlı bolsun mehriban dostlar. Onda näme? Siýahatçylygymyzy bugün dowam edeliň. Irtekar bilen öýesinden nireler siýahatçylykda bolup bilersiň sorag beremizde, ol bir näçe ýerler salgy berdi. Oň aýtmyşyna görä 50-nji biziň barjak ýerimiz 3 goý belentligi. Ine mähribanlar, görüşüňiz ýaly ýene bir Türkmen tebigatynyň gudraty, hat sortun Nohrowasynyň nohur içinde şeýlerak 3 goý diýip atlandyrylýan ýere geldik. Muň gözelligini söz bilen wasf eder ýaly özüňiz äzer hemmesini tiýinlarsyňyz. Ine şu ýerdäki sinlayan daş örmekleňiz bu tebigatyň kanuny ýa tebigatyň bir näýleýän sowgady däl, muny adamlar edipdir. Manisam şu ýerdäki adamlardan soramyzda her kim öz gelenini bildirmek üçin ýaxşy arzu niýetler bilen daşy goýup gidýän eken. Ine bir de medel siz üçin, özümiz üçin şeýlekem Türkmen portal website üçin öz gelenligimizi bildirýär. Gyzykly gezeren şeýleşigi bu ýerde siýahatçylykda bolly. Onda näme beýlek görnüşlerimiz bilen dowam edelim. Bizi şu wagt o adamlary dağın tepesine dere diýip atlandyrylýan ýere getirdiler. Ne şu ýerden aýdyşlaryna görä ähli tutuş nohur esasan näme görüşmedi ýaly gar nohur birinji owaty eliň aýatyna ýaly görünýär. Hakykatdan özüňiz seretip görüň. Tutuş owa aňyrty bärti dowamlılıgy guş bakışyndan görülýär. Ýöne bellemeli zat heme dağın tepesi bolan soň bir sowuk. İkinciden hem bu yere gelmek için sizler bilsediňiz mehribanlar näýeli kynçylyk ýollardan geçdik. Ol kiçi maşin, kiçi awtolyk bolsa hiç hili yaramaýar. Al ayakkablar medir şoň ýaly ekstremal ýagdaýlara laýyklykda bolaýma lökma suratda şoň üçin bu yere gelseňiz lökma suratda gözeňizde tutuň. Birinciden taýin boluň şoň ýagdaýlar. İkinciden hem taýin boluň egneşik bilen tomsuň güni bolsa da hatda şu hat biz bilýäňiz-de maýyň ahyryna ýazgylamy diýip durýan şu bu diýýär ýüzümizden hemme zatdan bildirýändir diýip mene pikir edýän şeýler. Many özüňiz tiýinler. Näýlem bolanda birazajyk bir ätýaşlyk ellenler menler üstünden bir giymäge zat alypdyr. Şupursatda belläsim gelýär. Bu gepleşik boýunça eňeşimiň himayetgäri tutuşlugyny balagan içindäki göýnegem Kantay tekstiliň önümleri bolup durýar. Bu önümler biziň ýurdumyzda öňürlüp daşary ýurtlara eksport edilýär. Ýöne biziň özümiz içimizde hem almaga, satyn almaga mümkinçilikler bar. Umman şupursatda köp sag bolsunlar aýdýas we gepleşigimizi dowam edýär. Näçe skula? 4 tölemer. Bular sen goýuldyň, ha? Göze çyklan. Nememi? Atlar barmy bular? At takmadyň içine. En gowuryan gaýtsaň. Gidijek. Tapaň. Ýokmy? Asla badymy gowuryan? Tutsak tutup bolarmy da tutalım. Mene bilemem näýli iş taşmalygyny bularla. Tutalım onu. Tutup berä. Tutayda şu.
özümkini tapdım. Tapdın kimi? Yok, belki de. Adı näme bunun? Adı yok. Bu neçe yaşında bu şu an? Küçücük ha o da. Ak çekin koca. Tüccar. Ana nereye fa? Bu da köpek ağzına Cici. Cici oldu. Hani. Prato. Bu kendisi kudan köpek tutup boğazıydı. Ne mi diye şu an? Magic mi? Acılarını merdivle. Açıkam ka? Açıkam mı mahmala? Yani annem yiyince bunlar. Duvara salmağı öderiz. Doğara gideniz. Şu an ecetini tanıya mı sürüyün içinde? Ecetini koyuyorsan ecetinin yanına var ya. Tuğrulun. Neçe tane doğarlar var mı başka mı? Kendirler? Biraz doğruyor mu? Ana. Ha, hemen. Kuda mı? Türkmen Portal. Sen kan. Gelmeye tamam. Küçük tavuk çıktı. Cemal gittin mi? Ya daha sen sanatın doğru değil mi? Küçük tavuk. Aslında neçe yıl çoban söz verdi? Ben şu sayede 30 yıl koymak diyorum. Doğru. 30 yıl doğru. Bir üyt koşugrak vakalar, lemak boyunlara sırtlan yeriyemi, möcük şoňa alır kıyınçılıklı vakalar da atlar bol geçti mi? Bol geçti. Yatağına möcek yeriye. Sırtlan, kaplan. Kaplan ama ha ber? Kaplan ama var o. Be. Kaplan birden ikiden al ya ha. Ha. Möcek yerse 5-10 da al ya. İyi mi siz daha yalayan olmalı ha? Ya yatağından alıp gidiyor. Ondan ol möcüge da karşı nädik görüşüp bolýar. İtlerin var, itlerin alıp çıkana da yatmam işte. Neçe tane itin var şu an? 4 itim var. Mal neçerek tane mal? 9 kovrak. Böyle. Müňe hakir eken. 1500, 1300 bakýarlarım olýar. Ha. İtlerim tohum eti ha ala var. Tohum mütevva Türkmen albayları. Doğru. Şunça wagtlar fiýakaçylykda bolsaň, esatanam dağlıkda, olum nohur ýaly bir ajaýyp ýerde arasy howadan bedenine ganan wagty hökma suratda ýene bir zat gitmeýär. Olum elbetde iýmit, afsos, günortanlyk gelinini garba gurbagam ederik. Häzirki wagtda biz sada fiýakaçylyk kärhanasyna otyr, şunuň ýaly ýerlerde ýürüten nohur obasyna gurulypdyr, ulanylmaga berilipdir. Şu ýerde biz nohur mehmançylygini dol derejede görýäs diýsem ýalňyşmasam gerek. Biz häzirki wagtda iki sany türkmen milli hassos şu tuýrukdy bir dağ sebitlerine nohurlaryň öňür meşhur naharlaryny getirdiler. Ýa-ni birinji getirilen nahara püdüneli horş diýerler ödüler. Bu diýmek narpyzyl çorba diýmek. Bu görýäningde bolsa kaçy diýip at berýärler. Bulan bulamok diýen manyny ber ýa-da bulamokmy diýýär burada. Bolsa bize geçiň süýdünden ýasalan aýrynyň meskesinden taýyllanan ýağly çörek getirdiler. Gelin näýildi görelim hemen. Çöregem yerli ýylat çak bilen ýa başga bir zat bilen ketdiň halany orok masurat gelin bilen bölüýmeli. Şeýle däp bar eken onu näme? Noş bolsun, siziň hem işleňiz açyk bolsun. Bu zady siz başga hiç ýerden nohurdan başga, şu ýerden başga hiç ýerde tapyp bilmeýäňiz bu çöregi şonuň üçin ökma suratda gelin we barlak görün.
Vah atam şey diyer değil günün Allah. Atam şey diyer değil günün Allah. Gezmeli dünyada gezmegin balam. Ay ağlasan da merdin yanını ağlap, namartan göz yaşın gezlegin balam. Mehriban adamlar, hedi dileşler, kırıklı gedilen gepleşigimizin ikinci taýynyna hemside ýetirmekden eleme şulardan ibarat. Gepleşigimizde taýynan zatlaryny sizin göňüňizden turanlar diýip umyt edýär. Sonra näme? Innikde ýahaçylykda görüşýänçe hoşda bolun. Uy, tatýadynlar çykady. Elbette her gepleşigimizde bolşy ýaly ýörüýti sowgatly sowallarymyz bolýar we size ýetirmek bilen bir näçe sowallarymyz geçen taýymyzda sorp kowatda beripdik. Oňa dogry jogap ýollany mine şu ýerde görýän Instagram ulanjymyz şu pursatda dogry jogaplaryny ýollapdyr. Biz hem onu gutlaýas we ene şunun ýaly smart dagy tutanlygyny bir ýoly beýan edýär. Islendik wagt biziň redaksiýamyz bilen habarlaşyp alyp bilersiňiz onu näme sowgadyňyz netip etsin. Size de innik sowaly berýän, inniki sowallarymyzda hem şunun ýaly gymmat baha sowatlar garaşan. Onu näme? Birinji sowal. Şu ýerde hassorty nohur owalar diýip adlandyrylan esasan 3 owanyň atlary. Üçüsiniň ady diňe. İkinji sowal. Nohur sözi asla nereden gelip çıkan? Hassorty manysy näme? Elbette özüňiz gözlemeli tapmaly dogry jogap ýollamaly we üçünji sowalam şu ýeriň iň beýik nokady. Hassorty biziň daga çykyp size ýetiren häkim maglumatymyzdaky depäniň beýikligi näçe metr? Ne 3 tane sowallar size ýetirmek dileýär. Ýene belläp geçeýin öz kommentariýalaryňyzda şu videonyň aşagyna öz dogry tesirleňizi beýan edin. Inniki nirät ýahaçylykda bolmalygymyz bardy pikirleňizi beýan edin. Onda näme? Biz hem şolar görür we siziň isleýäriniňizde ýahaçylykda bolar. Inniki gepleşigimizde görüşýänçe hoşda bolun.